Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Ine görşüňiz ýaly menem şu gün öz howlyma çykdym. Şu syýasy tussagdaky bendeleri gollamak üçin, şolaryň ýakyn hossarlaryny, ene-atalaryny gollamak üçin ine şu gün men şu talapnama bilen çykyş edýän. Siziňem her biriňizi her bir Türkmenistanyň raýatlary bolan her bir ildeşlerimizi çagyrýan. Köçä çykmalam bolsa, daşary çykmalam bolsa, öz howlyňyzda bolsa-da şular ýaly talapnamalar bilen çykyş ediň, gaýrat ediň. Sebäbi ol tussagdaky oturan adamlaryň, bendeleriň hossarlary, ene-atalary olardan hiç hili hat-habar alyp bilenoklar. Olaryň diridiginem bilenoklar, ölüdiginem bilenoklar. Eýýäm näçe ýyllardyr, on ýyldan, on bäş ýyl, 20 ýyl bäri oturan adamlar bar. Şol sebäpli biziň iň edip biläýjek zadymyz şeýdip köçä çykyp talapnamalar bilen çykyş edip durmaly. Ýaşasyn adalat, ýok bolsun töhmet. Meň diýjek bolýan zadym ýaşasyn adalat, ýok bolsun töhmet. Biziň Türkmenistanymyzda hiç hili adaladyň ýokdugyny her birimiz bilýäs, şol sebäpli ýaşasyn adalat ýok bolsun töhmet diýmek isleýän. Hoş sag boluň.